Türkiýanyň Sivas ilinde tutulan daşary ýurtly gaçgaklary ýzyna uğratma merkezine alyp barýan içi dolu awtobus ýol helakçylygyna sezebar boldy. Helakçylykda 3 adamyň wepat bolandygy we 6 sansynyň hem agyr ýaraly bolandygy habar berildi. Emma ölenleriň we agyr ýaraly bolanlaryň kimdikleri köpçülige duýurulmady. Helakçylyga düşenleriň arasynda Türkmenistanyň watandaşlarynyň bar bolup biljegi gorkusy ýaňy ýakynda ýakynlary tutulan türkmenleri alada goýýar.